kellen faralar ýadyňyza düşämi? Kasyma getirip gidemde nähil ýagdaýda. Şu ýerde men size suratyny goýaýyn. Intak özmem göremok. Taýynyp jaň etdi, görelädir. Öküz kellen farasy nähil boldy. Bilmeýänler üçin öküz kelle taýynlaýas nollan polmuşdy 2011 faralaryny Kasymy araslatmany oýdum. Göreli. Kasym. Ana ulanlar. Faralan ýagdaýy serediň. Ýanyp durany. Şu suwaty sat çalsylanok özüň oňordyň aşyllam. Faran çalsydyň diýenler üçin onu öz faramdyr ki sat çalsylan däldir. Näme etdiňiz meni? Näde bara saradyňyz? Ýa sekretmi? Ana serediň. Eden işiň nähil etmeli. Edil paket gal bolupdyr. Täze fara ýal şoat men özümki däm diýip seretdim o. Kulacyklar döwükdi. Hemme dady ýamapdyrlar, oňortdylar serdiň. Ýamalşy edil zawodskoy seplenen ýaly. Bildiren o. Oğlanlar, fara arasalatmaly. Bampir oňormaly, tapa jok, opşan maşynyň lüboy plasmasyny ýasamaly bolsa, Kasym bilen habarlaşyň, ana Kasym, şu Sağjol Kasym. Mary şäher 51 priýerden gapdaljagydyr. Şu ýerde nomerini goýjak, arkaň habarlaşyp bileňiz. Bakalar amatly. Häzir şunu gidip angardan albam bilýän. Ýöne has gymmat düşä. Öz adyny ideal net oňorup bolýan wagtda angardan almak gerek. Sağjol, işiňizi sünnik habarlaşýas. Hani janyňyz sag bolsun.